Salam hormatly gurju meclisiň agdalary. Bugün iýun aýynyň 10-y. Gurju meclisimiziň gün tertibindäki temasy Gurju meclisimiziň geçen oturumynda terror toplaryň hem-de gullukçylarynyň we olara hyzmat edenleriň sınıflandyrmasy barada meclis agdalarymyz öz pikirlerini beýan etdiler. Oturumda öňe çykan iň ýokary jada kategoriýasyna kimler goýulmaly meselesi ele alyndy. Bu meselede jemgyýetiň dürli gatlaklaryna, döwlet edaralaryna, hususy sektorda iş wezipesi bolan ýa-da hiç wezipesi bolmadyk adamlaryň Türkmenistanda terrorizmiň aýakda durmasy üçin eden işler mysal getirildi. Türkmen jemgyýetini çüýretmek we ýok etmek prosesyna ýakyndan gatnaşan, hatda özüne berilen buýruklary gereginden artykmaç ýerine ýetiren we jenaýatyň iň agyr görnüşlerini işlenlere üns çekildi. Bularyň hatarına häzirki terror hökümetiň edara ýolbaşçylary, häkimleri, turmy işgärleri, muallimler, medeniýet, sungat işgärleri, polisiýa işgärleri we şulara meňdeş ähli guramalarda işleýänlerden mysal getirip bolar. Ahlak çägine aşan jenaýetgärler eýelen wezipesine garamazdan iň agyr jeda berilmeli baradaky pikir orta atyldy. Meclis oturumunda gelinen netije çağalar sürgün edilecek teröristleri aşkar etmek. Anha hormatly kardeşler, bugünkü meclisimizin temasy meclis oturumunda gelinen netije barada, ýagny çağalar sürgün edilecek teröristleri aşkar etmek. Şu arada her kim öz pikirini aýdyp biler. Sağ olun. Sağ olun. Hormatly kardeşler, biz nereden geldik biz şu taýa, onu bir ýatlap geçeli. Çağalar sürgün edilmeli meselesinden başladı. Olam näme üçin başladı? Ýa-ni birgiden jenaýatçylar var, sebäpkärler var ýa-da Türkmenistanyň şu ýagdaýa düşen, ýa şu hala düşmegine sebäp bolanlar. Şolaryň hem çağalary Türkmenistanda önümüzdäki günlerde islenmeýän adamlar bolup biljegi gorkusy var. Ýa-ni gorkusy diýilende bir döwlet öz içinde jemgyýetiň bölünmegini islemez. Şonuň üçin şu neme mesele gozuldy. Ýani bu mesele gozulan wagty o kimler näme jenaýet etdi diýilen soralar soraldy. Sebäbi şu soralmasa kimleriň çağasynyň ýurdun daşyna çıkarılacağı näweli bolup galýaty. Soň onuň ilerisine gitdi bu mesele. Haýsy jenaýatlar edildi? Täzeden bir göz gezdirilme ýagdaýy näme emel edildi ýa-da talap meýdana geldi. Haýsy jenaýatlar edildi? Onu soň kimler edipdir? Soň şol edenleriň hem çağalary sürgün bolmaly diýilen bir neme var, düşünje var şu taýda. Sebäbi şu çağalar sürgün edilmese hem olara uly bir ziyan veriljek, hem Türkmenistanyň içindäki jemgyýeti saglygyny ýa-da sagdynlygyny bozajakdyr diýilen bir neme var. Düşünje. Indi bugünkü temamyzam çağalar sürgün ediljek teröristleri aşkar etmek ýa-da şol teröristleriň nemesini adyny goýmak ýeneden bir azrak bolsa da öňkü neme aýlan gelýär. Atlary tutuldy. Polis işgär diýildi, medeniýet sunugat, hatda muallimleriň ady geçdi belli bir derejede. Ýani hemmejesi bolmasa da belli bir içinde şu gatlak var, ýani hyzmat edýän şu muallimlere. Umuman aýdylanda ýa-ni ýerine ýetirji hökmünde geçdi de bizim şu ýerine ýetirji nemäni açmalymy kan diýen şu taýda. Şularyň hemmesi ýerine ýetirji bolýar. Şu arada kardeşler düşüncelerinizi, pikirlerinizi alıp bir adım bolsa da ýa-ni geçilmeginiň tarapdary söz almak isteyen var olsun bu mesele boyunca. Yerine yetirici diýilende näme aklınıza gelýär, näme üçin yerine yetiriciler şu Türkmenistandaky terrorizm işini alıp barylmagynda bir möhüm bir ornu var.
diýilen soralar var ýa-ni ýalňyçmy bu düşünje ýerine ýetirjiler? Bolmanyny bilirmi? Buyurun. Fikriniz, düşünjäňizi alyp bilersiz. Serdar kardeşimize söz vereyim. Kardeşler, benim sade belli keşek olan da teröristlerin gromalarının her bir bölümünde yani malumlar olsun yani ayrılık geçildi de medisen işgarlar vardı, polis işgarlar şöyle devam ediyor da her bu doktor bunu ahlaktadan öbürlerini tef derecede görkürüp bu yani terörizm Türkmenliğin genosidine öz canı temin hizmet eden adamlar da bunların psikolojisine hele öz maskalasının yavur vaktiince öz tahvidim ve keyif sapat için belki münlerce maskalaların yani öz yal Türkmenlerin vatan yurdunun vatandaşlarının geleceğini yolunu kesip bilen adamlar şu ahlaktan zıda pes için olmalılar. Şimdi bunlar eden işine çok mani burada gözleri ve çağaları cerrahını çekmelidir. Ben şöyle düşünüyorum. Sağ olun. Ya, sağ olun. Başka fikir aytmak isteyen var mı? Teklif vermek isteyen? Gül kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Ben birazcık genişlenen çakolen. Şu mahal biz yavaş-yavaştan bizi mecbur edip yurdun dışına çıkardılar. Biz hem kul olup işlep yiyoruz. Yani şu işlep gören kardeşlerimiz, vatandaşlarımızın içinde şu kulçuluğunu bilmeyen yörenem var hele. 5 manat pul taptık. Hem mezradımız gülala güllük. Ama internette 10 minutta gepleşecek olsa 10 gezek kat yaşa internet. O çağalar ne bir doğru düzgün terbiye yanında verip bilinmeyen ne bir uzaktan onların didarına doyup oluyor. Şimdi bizi şu güne getiren teröristler. O teröristler onlara hizmet edenler misal için biz Anır'da çağalarımızı koyup geldik. Şu çağalarımızı zayalan, şu terörlere bizim çağalarımızı enesi atası dışarı yurda gidip şu çağalarını ayakta tutmak için çağam deyip gece gündüz büküp öz kul olup yürüyen çağalarını zayalan teröristlerin. Onlar hükmanı suratta nämetmeli cezasına. Misal için hastana, men hasta, ölüyen, elinden gelenini kömeği etmeyende Hipokrat kasamalan kömek etmeli. Pulun var mı? Yine şu pulun bolsa sen liçeni almalı, bolmasa yok. Balisal boş, derman yok. Bu dünyanın dermanı misal için şu hasta diyelim $50 derman gerek olsa şuna $200-300 derman yazıp veriyorlar. Yöne onu gören adam yok. Yöne şu dermanları yine de alıp satıp işlen zanimatsiyeden. Şular hem terörün bir görünüşü. Ben aytacak zadım. Onların terör öz nämesini alar, cezasını alar. Ama onlardan olan çağalarına biz onların çağalarını düşünmek zorunda kalacak. O çağalarını düşünmek ne demek? Şimdi devlet ikiye bölünmemezliği için yetişip gelen o nesiller ikiye bölünmemezliği için onlar birinci teröristlerin çağası sonra halkın çağası yalı. Onlar ikisini bir yerde tutup bulan yok. Onu ona nämesi şu sürgün edilen yağdayında biz şu çağaları hem o teröristlerin çağasını saklayabiliriz hem de halkın çağasının sağlığına, psikolojisine sonra
1 minut Bar 20 için ünsüne wagt berýär. bolýa. Bar ünsüne sağ olun. Bar ünsüne kitaba, bilime berip de bundan soň ösüp nämeden soň doğru düzgün kellesini döwlet nähili yönlendirmeli. Nähili alımlar çıkmalı. Şu gelecek alımların yaman yola düşmemezlik için bu teröristlerin çağları sürgün edilmeli diye düşünýän. Sağ olun. Ya, sağ olun. Ya, Serdar kardeşimize söz vereyim. Ben Üstad Güldoğan'ın aydan sözlerine alaşan yani tane Türkmenistan diyende bir tane yolların arası yolların bir yani altyapısı var. Temiz yolların var şamalda. Bunlar sürgün meselesi olanda yani diyecek olan çağların sürgün etmeli olanda ben Üstad'a iki tarafım fikirlenmeli oluyor da hem bunları halkın gazabından korumalı, teröristlerin çağlarını hem de çağlarını bir açık bir arası yolun devam etmek için yani nahil alım bilim bilen yurdumuzu vatanımızı göstermek bolar yani uğraş börörler yani diyecek olan da içki savaşları atlar çıkmadı yani iki tarafım korumalı oluyor da sürgün meselesi bilen diyecek olan. Sağ olun. Sağ olun. Biz şu yerini yetiricilere demetmeli kardeşler. Temamız şu. Geçenki mecliste yerini yetiriciler iň ağır cinayet ediyenler hükmünde görüldü. Sohbet kardeşimize söz veriyorum. Mikrofon yapıp bolupdylar. Başka pikir aytmak isleýän barmy? Gül kardeşimize söz veriyorum. Ben yankı aydanın üstüne yetirecek olyan da buyruk veren adam her türlü samsıgan bolabilir, akıllı adamın bolabilir ama yerine yetirici adamlar şu işi yerine yetirse o buyruk verenden de beter cezası olmalı. Sebep sen şunu ettiyse onu onların aydanından beterragam edip özünün peydasını üstüne koyarak misal için şu okuwa salsanız studentlardan diyelim $15,000 alınsa $25,000 alıp studentları okuwa salanlar var. Ya olmasa şu git kelle şonu bilip ediyorlar. Şu buyruk veren gitsen şu 5. etajdan at özünü öldüyse şunu etmese yönenem üçündür halka karşı bir zat aydan da etmeli. Olar benim fikrimçe benim şahsi fikrim onların cezası hemmesinden beter köprek olmalı. Inha arkadağım deyip, inha sen var deyip, serdarım deyip, bağırışıp, dans edip, yurdu, gülala güllük deyip görkes görenler var, artistler var, yazıcı sumaklar var, jurnalist sumaklar var. Bunlar hemmeden beter cezanı almalı. Şunu aydan deydim. Sağ olun. Sağ olun. Sohbet kardeşimize berýän sözü. Sağ olun söz verenimize. Yerine yetiricilerin eden işleri barada ayıp geçten şu wagt sahnadaky Türkmenistan'a orta çıkıp men hükümetin işgäri, ya men döwletiň işgäri diýip
özüni işgär hasaplayıp gören şahsiyetler şu wagt içinde özünün şahsiyetligini bilip döwlet üçin, şu döwletin halk üçin, yani döwlet edýän halk üçin ya watyran toprak üçin bir bähwitli bolan iş etdilermi şu wagt içinde? Ya şoňa bähwitli bolan iş alyp barýarlarmy? Elbetde ýok, alyp baranoklar. Yani diňe halka, döwlete, şu watan toprağa bil kastlaýyn, yani ziyan ýetirýärler-de şu wagt içinde bil kastlaýyn iş alyp barýarlar. Indi Türkmen halkynyň geleceğini uğurladylar. Okey, ona biz aýdylyp gelýän zat, görnüp duran zatym. Ýöne şu geleceğini uğurlanan ony bildirmejek bolup ikisi garşylykdaýyn iş alyp barýarlar-da şu wagt Türkmen halkyna garşy. Ýani watanymyz gowy, döwletimiz gowy, asuda asman aras asmanyň aşagyny zat diýip ýene şoňa meňdeş bir topar nemelerni alyp barýarlar. Ýöne şu hakykaty aýdyp duran halky karşısına çıkýarlar da bil kastlaýyny gözüňizde getirin, bir egresi oturan agaç bolsa şu agacyň egresi ýaşala agaç diýip hakykat aýtýan ýok, egri del mene görem ýok, egridigini aýtýarlar, garşyna çykýarlar. Bu näme diýmek ýani bu? Yani sen bilip edýän işiň ýa bil kastlaýyp, bilmän bil kastlaýyny näme edýän, bilmän edýän işiň. Yani bilip edýän bil kastlaýyny edýän işini. Şonuň üçin bular nemeleri eden jinayetler gaty agyr derejede jinayet işini alyp barýarlar. Halka, jemgyýete. Onsoň biz bulan çağırlarını sürgün etjek diýse, yani özüne bir neme edip iş kesip edeni jinayetlerini böyle iş kesip demesek. Yani halk bunu gollarmy? Yani şu wagt düşünüp gören halk gara diýişini sap gören halk. Yani men elime düşse bolýar diýip neme edip gören halk, yani halk şunyň çağırlarını uğradarmy? Neme? Sürgün edilmäni gollarmy? Yani biz şunyň çağırlarını şu halkyň ýerinden gorajak bolup sürgün demesin saýlar. Aýda azap dursa, yani halkyň biziň elimize ýetirmeýärler. Soňra uğradymdan soň halk bu arada nemedir? Gol bolan eder, bize garşy çykar. Şolar näme üçin uğratdyňy sürgün edilýän bir neme bar. Bu teklime nähil jogap berip bilersiňiz şu soraga. Yani şunyň eden jinaýatyny esasynda nemesine bakamyz. Şunu aýtjak bolum, sag bolun sizler. Sağ ol. Propaganda işlerini alıp baranlarım, yerini yetiricilerin, yankı ya da yerini yetirici mi diyesi olur orada? Düşünüşüm boyunca şonga bir zat sözü gitti. Pikir aýtmak isleýän barmy başga? Sapara. Sağ ol, kemine. Ne bir tip adamlar var da bu şular hayat kategoriya girmeli. Ne Murat Berdi Sopius. Murat Tarif. Şoňa meňdeş başga da men hemmejetiniň atlaryndy Onjuk Musaýew mysal üçin. Şu tip adamlar var. Adam del bulun tani. Böyle Türkmenin betbakçılığın büyük nemeleri şol adamlardan başlayadı. Ödüm yaşlı Sovet nemetinde at kazanan ya da Avrayadan adamlar kasap edilen nemeler. Halkam çolları seyredip görürler ya Filya'da. Yine şolları yala kategoriya. Yine in aylığın kategoriya mıkan diyen şolları. Huday taklasın. Yani Türkmenin ahlakını yere sindirdiler de. Yani özlere ölküttiler oluyor. Yani şolları var adı da bir netice gelmeli mümkün ya. Sağ olun. Sağ olun. Guvanç kardeşimize söz verirken. Sağ olun. Atalarımız devlet tavşanı
araba bilen koyup tutar diýipdirler de. Yani 30 ýyl bäri bärsinden alyp terediýenden garaşsyzlyk bolluk diýilip nemedilenden soň hiç ileki tutulýan towşan ýok-da. Sebäbi döwlet ýok. Döwlet diýen zat ýok-da. Öň orsun eline ka gönü olan eli olardan görüljekdi. Yani Türkmenin eli bilen edilenden soň hasam beter oldu da. Açaçan siňdirdiler de. Yani Türkmenin mertebesini, ağır namusyny hemme zady yer urdurlar da. Bize häzir her eline susok geten şeyler düşüncesi var da. Bolýan wagt etmeli, almaly, iýmeli. Näçe gün boljagy belli de. Olar hemmesinden şo düşünce var da. Şoň üçin hem elinden gelen ne diýerler da ol 5 mana düşün edýärler hemmesi. 5 günlük durmuş üçin edýärler hemmesi. Şolaň içinde ýa-ni kategoriýalara böldükde her hilik buyruk berçi, yerine yetirci diýip hassa yerine yetirci känne bizi. Ana şolaň içinde esasy yerine yetirjiler propaganda işlerini, media üstünden propaganda işlerini alıp barýanlar. Bir de hukuk goraýjylar. Şol ikisi bilen edilýär da esasen. Ana şolaň ýa-ni biz aýtkan gurrunlar geçti. Geçenki meclis ýöneklaryna da muallimler diýdi, eneler diýdi, ýa-da diýdi. Olaň içinde de bardyr. Ýöne has köpü ýa-ni ýokary wezipede oturanlarda. Şu mediany dolandyrýanlar, telewizionyany dolandyrýanlar, halk köpçülüğüne ziyan verenler. Ol bir polisin bir maşgala ya 5 maşgala 10 ýyllarla ol aňlaryny ýuwdular da olar. Olar bärki ýa-ni muallim ýene olar uşak parçajyklary. Men şeýle düşünýän. Şolara ýa-ni ýokardan esasy buyruk berip hem de yerine yetirip oturanlar we şolaryň gönünden milletiň öňüne çykyp propaganda edenler we olar etdirenler iň agyr jezalary almaly we çağalaryna sanki sürgün etmeli. Sürgün cevap berýän. Sağ olun. Sürgün diýär, ol aslynda biz olary gorama üçin sürgün etmeli bolýarsa. Şolar hem halkdan gorama üçin hem döwletiň geljegi üçin. Sağ olun, şolar aýtjak. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Men aýtjaklarymyň köpüsini Guwanç kardeşime de aýdyp geçdi. Ýa-ni sürgün meselesi barada ýene goşakladym. Ýa-ni ýerine ýetirjiligiň içine propaganda işlerini alyp barýan. Misal üçin Watan habarlaryna 4-5 tane diktor bar da, şo diktorlar 7 gün 24 saat halkyň öňüne çykyp parahat asuda asman ýurdumy awat asuda diýär. Şu esasy problemalaryň üstüne çykyp ýurtda edilýän genosidin, ýurtda edilýän terrorizmiň hemme dadyň üstüne çykyp özleri bilip oturup bilkaslaýyna halka etýär diýip düşünýän. Şonu bilip oturan zatlaryny ýalan urlaýarlar. Ýerine ýetirjilere şu propaganda işini alyp barýanlar. Halkyň beýnisini ýuýanlaram girmeli diýip düşünýän. Sağ olun, şonu aýtjak bolum. Sağ olun. Başka pikir aýtmak isleýän barmy? Pikirin düşünjesini, teklibini. Guwanç kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Ýan kaýdanın üstüne ýetirjek bolýanna ýa-ni aýtdym. Şu wagt üçin tutulan towşan ýok. Sebäbi döwlet ýok diýdim de. Towşan ýok demde
medyada, televizyonda görkezlenirler o tutullu inne şunyalyky cinayet etdi. O parally yine şonyal bir näçe ýokary diýip adamlar görkezlenirler. Ýöne aslında olaram şol terörist guruluşa hyzmat edip intoňunda da bir özlerine gerek gel bolan ýagdaýyna aýrylan adamlar da ýaşolan diýenini etmedik. Ýaşolan kontrolundan çykyp özü çabardat eden adamlar da o tutulan adamlar. Ana şolara aýtjakym, sag bolun. Sağ olun. Başka fikir almak isteyen kardeşlerimiz var mı? Bilbil kardeşimize söz veriyorum. Menem yankı yeni goşok bolýan, şu halka karşı bilkastlaýyn propaganda alyp baranlar üçin şolara bir halk dönügi, sebäbi olar halka karşı işleýär, özler gatgowy ýa ýerine ýetirji bolanlar üçin halk dönügi diýip bir nemede döredip şoň içine salmaly mukadiýan sebäbi özler gowy bilýärler, näme iş edip oturanlaryny. Şu kategoriýalaryň birini halk dönügi diýip goýmaly mukadiýan. Sağ olun. Başka söylemek isteyen kardeşimiz var mı? Mesela o gittikçe ağırlaşıyor. Melike kardeşimize söz veriyorum. Kardeşler, şuayda mesele yerine getiriciler bolmasa nemeler olur mu da diýen sonra oýdy da. Hakyky şu yerine getiriciler bolmadyk bolsa belki şu bu kadar cinayet işlenmezdi. Şu yerine getiricilerin gaty buyruk veren diňe buyruk berýär. Planlaşdyrdylar, olar diňe agdy bilen aýtdy, etken hereketini. Olar göz bejerjek bolup, gaş bejerjek bolup göz çykarýarlar. Urdyýsa öldürüp gelýärler. Ödüm öz türkmen etýärler şu cinayetleri. Bulan içinde yerine getiricilere hyzmat etýän 4 punkt aýyrdyk şolary. Yerine getiricilere hyzmat etýänleň hem käbirleri ning paýy gaty uly. Bulara mysal edip molumlar, doktorlar, polisiýa işgärleri ve şolara meňzeşler, beýleklerini ýanky kardeşlerime bagdak gitdim men. Agdak geçdi men şu molumlar, polisiýa işgärleriniň hasam dikkat alınmagyny isleýän. Elbette hemmeti derler yönü. 4'ten 2 bölüğü dağı bağım oğlumdan. Şu birinin olur çağın tarafına durmalı adamlar. Mesela için çağa edep terbiye vermeli deyip eline çağalamadı anan ya. Onun etken işlerinin katı geç bağışlanmaz taraflarımken ana şu çağları 13-14 yaşındaki çağları zayalamakta şolun eller şolun ellerinden tutup gorkudu vakitiyemi ağla vakitiyemi ertip berýärler. Şu çağları travma yaşattılar. O çağlar gelecekte onu unutup bilecek mi? Onun yüreğine galya. O becerilmeyecek bir keseliğim o yürekteki travma. Şoň üçin şolaram göz astyna almady. Şolaryň çağlary umumy şu terör toparına hyzmat eden, ýekece hyzmat eden adamlara bolsa, şolaryň çağlar jezasyna göre elbetde berilir. Çağlary sürgün edilmeli sebäbi
halk cemiyet onları sığdırmaz. Onlar cemiyetin içinde öz ornam tapıp bilmezler. Sonra biz täze Türkmenistan'da türmeleri ayırmalı deyip fikir etýärse täze Türkmenistan'da türme bolmaly derdik. Eger şolam çağaları yurtda galan Bir minut ýagdaýyna koşma cevap verýän. Sağ olun. Eger şolam çağalarını yurtda saklayan ýagdaýymyzda onu türmeler hökman açylmaly bolar sebäbi gene cinayetler işlenir, aralyşyplar. Täze Türkmenistan'ı siz şu derecede kuracakmadınız, siz adaletli devlet kuracakdınız. Bu mu sizin adaletiniz diýmesinler bize. Biz hem olar cezalandırılmasın olan çağrılar hem bizim çağrılarımız halkın çağrılarım türmelere düşmesin, cinayet işlenmesin. Täze Türkmenistan'ı elimizi gana bulaman gururlu diyen fikirde men şoň üçinem sürgün edilse iki taraf üçinem gowy bolar diýip düşünýän. Sağ olun, söz veren. Sağ olun. Olnur kardeşimize söz verýän. Salam kardeşler. Benim şu yan kaydılarının hemmesinin üstüne bir kıyskaça, boşmaça aydıp geçesim gelýär. Yankı terör toporların, yankı cinayetçilerin ehlisini kategoriyalara bölüp kime nähili ceza vermeli hakkında, ceza vermeli hakkında bir kıyskaça aydıp geçeyin. Yine menin görüşüm nähili Türkmenistan hükümeti onun başlangıçı 90'cı yıllarda edip başlasak en esasy rol oynanan global halkın beynisini ütgüdäjek, ýuwaýjak rol oynanan esasy propagandistler menin görüşüm boýunça. Ondan soňky cinayet işlerini edenler, yankı türme işgärleri, organ işgärleri, ondan soň kategoriýany aşağı düşüp gidýär. Ondan mektep muallimleri, wraçlar beýleki şeýlere kategoriýa bölünýär. Yankı birleşmeli propaganda işini alıp baranlar en ağır cedan çekmeli ýa-ni sebäbi gazetlerde de, jurnallarda da diňe öwüp arşa çıkarıp halkyň beýnisini ýuwan telewiziýa arkaly neşriýatçylar çıkaryan kitaplary ona kömek edýänler yankı bir orden üçinmi ýa medal üçinmi ýa bir sowgat üçinmi ýa gahremanyň adalmak üçinmi gepini ýetgäsi şeýle giňden global ýaratdylar Türkmen jemgyýetini zaýalamak üçin en esasy yankı propaganda gollary diýip aýdaýyn men muňa şol hökümetiň propaganda gollary gaty uly rol oýnady halkyň beýnisini ýuwmakda. Ondan soňky kategoriýa yankı aýdýşmaly organ işgärleri, ondan soň mektep muallimleri, bular ondan aşağınaky kategoriýalar yankı propagandaçylaryň zaýalan adamlar diýip düşünýän. Ondan soň şulary şeýleden şu ýagdaýa getirenden soň düşünjesini ýuwup 30 ýylla ýuwan üçin onuň aşagdakylar şeýle hereket etdi. Her ýyllanym ýyl geçdikçe de beterleşip gitdi. Şoň üçin hem en agyr jazany men şu propagandist işlerini alıp baran hökümetiň propaganda gollary ana şulara berýän en agyr jazany. Men galan watandaşlarym umyt edýän şu goşularlar diýip. Bolsa sag bolun söz bereniz üçin. Sağ olun. Bu taýda meniň bir soru dörýär propagandist ýa-da propaganda işini ýerine ýetirenler. Yankı yerini yetiricilerin içinde mi gidiyor sözü? Şondan bir neme geçseniz. Men de şonun ýaly bir soru döredi. Yerini yetirici hökmünde görýäsmiz bulary. Soru maňa berdiňizmi? Ýok, umumy. Bundan öňe bir näçe kardeşimiz propagandaçylaryň olar yerine getirjem bolup biler ýöne emma bulan özi entuziazm bilen çykyş edenlerim köp içinde. Şol yankı olara buyruk berilmese de özi entuziazm boýunça özüniň isleги, arzugy, hyjy boýunça da şol ýaly çykyş edenler gaty eken.
Gonç kardeşimize söz vereyim. Yankı soruğunu öz pikirimi aytmakçı da propagandaçılar yerine getirici. Hakikaten yerine getirici oluyor men pikirimçe. Sebebi yönü kärsiz ya gezip gören adam çıkıp propaganda döwlete bir yerden bağı olmadan, behwidi bolmadan on edip bilen nokta. Şoňa bagly, şoň elinäk, şoň golunyň aşagynak adamlar etjäde onu. Men şeýle görýän. Sağ olun. Sağ olun. Sohbet kardeşimize söz vereyim. Propagandaçılar yerine yetiricimi dip soradym. Men bärde pikirimi aýtsam, şol sistema yaranjak bol propaganda işlerini alyp barýanlarym bar. Ýöne asliyetinde hakykat ýüzüne buyruk verilmegiň esasyny propaganda işlerini alyp barýan şahsiýetlerim bar. Ýöne hemme propagandaçylaryň aýdýan sözleri bolup geçmeýän zatlary, ýani gowdurmuşlary bolupdur diýip aýdýarlarda. Ýani özüňe şaýatsyňyz onu. Ýani işiň arka tarapyny näme üçin öňe geçirip çykaryp bilen oklaşylar, halka ýetirip bilen oklar. Bir kastlaýan alyp barýarlar propaganda işlerini. Ony özleri gatyw düşünýär zatlary. Jemgyýete näkil täsir edýändigine özleri gowy düşünýär. Ýa jemgyýete gowy täsir etmesi olar propaganda işini alyp barmaýarlar. Ýani hakykaty näme üçin aýdan oklar? Ya bolmasa ine şu wagt Türkmenistanda ine nemäni dini siyasata goşup bolýarlar şu wagt. Bolam jemgyýete garşy alyp barýan iş. Ana şunu goşup bolýanlarynyň bir nemesi näşe aşyga çykarmasalar hem bolar alyp barýan siýasatyndan görnüp durda. Şularlar näme üçin aýdan oklar? Ýani halkyň közenýän ýurdun halkyň ýaryndan gowra ýurtdaşyndan serwezançylyk edip bir gul bolup görler. Bu zatlar näme üçin ýetiren oklar halk köpçüligine ýöne diňe şol näme sistemany arkada diýdi ýene şoňa meýleş nemeleri gowy zatlaryny aýtýarlar. Agyr jenayet, bagışlanyp bolmajak jenayet özüm gaty aýylgaç. Ýa-ki nemesi öňür neme edipdiňiz-de? Bir gepleşik geçiripdiňiz halkyň sesinde. Şu ertir öljekler barada diýip gepleşik geçiripdiňiz. Ne ertir öljekler mene görüp berensiňiz. Gün ertesi onu ölmese-de ne şuň ölümi terýärler şolary. Şolar ýalyň nemesine äkilip bolar diýilen men nemäni ortaga atjak. Okey, olaryň şu ýakynda da bir kıştanagyny näme awasy işinden aýryp içeriden çykaryp goýberdiler. Okey, olaryň nirak gitjekleri belli zat. Täze Türkmenistan'a şolar jenayet işini ýönkelen şolaryň üstüne atylan jenayet işi aýyrlarmy diýilen sonra ortaga çykýardy. Beter täze Türkmenistan gurulany iki ete jenayet veriljek olar. Sebebi olar görmedim ki şol işe baranlıklar sebäpli şu aýakda durup bilýär şol nemeler. Sistema aýakda durup bilýär we işlerini dowam etdirip bilýär, ilerläp bilýärler. Ýöne bulan hiç bir ýerden düşünen oklar düşünselerim maňa gelmezmi kadip pikir edýärlermi näme ikille razy bolup barýarlar şol nemäni işini ýerine ýetirmek üçin halka garşy alyp barýan işi ýerine ýetirmek üçin bolýar şo ýer. Bulan jenayet nemeleri elbetde agyr bolar. Jen edýän işleri. Şoň esasynda da nemesini çekerler. Sağ olun sözleriňiz üçin. Sağ olun. Gül kardeşimize söz vereyim. Sağ ol. Ben şu yankı beren soraňa öz pikirimi aýtjak bolýan da o propaganda işini edenler olar gaty go iş näme diýerler. Hemme zady planlap, düzüp halky nädende nämşedip elinde oynatyp bolýar. Ha misal üçin gözümüzün öňünde bir halk nähili näme başlan wagtynda toplanıp başlan wagtynda edil artyn harmoniýaly her kim bir taraftan parça halky nämetdi. Bu bir ikinciden o propaganda işini yapanlar olar pul bilen edýärler.
öz nämesini o halkı näçe kişini sattılar, näçe kişini öldürttüler, näçe onların hiç umurunda bile değil. Onlar sadece özünü düşünüyor. Misal üçün durmadık yerden bir zat toslap tapyalar, ona ballandırıp edir bolalı. Misal üçün Akbel Sapar. Nämiş etdi? Ölmedik prezidenti öldürdü, ertik gömüp geldi, yine kaytarıp geldi. Bir halkın önüne çıkıp öyle bir binamus yüzü var ki halkın önünden bir ötüncem soramadı. Ben şunu ayttım da yanlış ayttım demedi. İnan men aydiyan da sizem hayvan yalışına affedersiniz. İnanın oturun diye. Ana sonra Serdar oğlu avarya düştü, ölüm yatağında yatır deyip çıkardı. Bu ene propagandistler, men prosto misal şunu aytım bunu. Buna okşaş näçe sanısı var. O çok sakallısı var, başkası var. Bir yerden bir zatlar ediyor. Soňam inha şolara inanan adamlara satyalar. Anırdan da şonun üstünden gününü görýärler. Zıkkın bolsun buların gören gününe. Ine şunu aytayın dedim. Sağ olun. Ümit kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz veriniz için. Şu sınıflandırmada en köp yukarı kategoriyalara değindik de bu aşağı doğru gidiyor. Mesela şu haber sunan nemelerden, diktirlerden, ondan sonra vayenli işgerlerinden, doktorlardan, muallimlardan en aşağı bölümlerine hem değinmedim ki deyip fikir ediyen bular hem nemeler, brigadirler. Şimdi özümüz ama o yerinde ulanandan son şu 1 hektar arenda üçünüm. Yani o tayda iş bolsun, bolmasın sabah 9'dan akşam 5'e çenle şu arendanın kenarında dikilmeli de şu halkın Türkmen halkına şeyle bir şu propagandanı yerine getiriciler şeyle bir yerleştiriptir ki halk yani 1 minut boş vakt tap bilmeye özüne her taraftan basış ediyorlar. Bu brigadirler hem yarancanlık bilen yani bunların ediyen işi hem özleri farkında değil hem onlara buyruk verenler hem farkında değildir. Yani özlerine ne düşünürsem ki özlerine hormat koyduracak yalı olup yani bunlar hem halka özünün elinden gelir yalı geliş yalı basış ediyorlar. Bunlar hem gerekli yerinde gerekli cezasını almalık deyip fikir ediyen ben. Şu brigadirler, başlıklar yani özleri hem ediyen işlerinin farkında değil. Yani onlara belki buyruk verilmese de onlar yarancanlık bilen bu baskıları uygulayandırlar. En gariban halkımıza da. Yani bunlar hem gerekli yerinde gerekli cezasını almalık deyip fikir ediyen. Sağ olun. Sağ olun. Başka fikir etmek isteyen var mı? Başka yok olsa cemlep biliriz. Boğunlukça şu tayda. Kemin cemleme kanunu bir kağıt söylediğin. Böyle. Vatandaşlar ya kardeşlerini görüp dursunuz. Nesinci oturuşumuzda yine şu kategoriyalara, sınıflara böyle otursa cinayetkar toparı, terörist toparı, birinci kategori cinayetkar bulan haysiyeti, ikinci kategori kimseni basmalı, kimseni sorgun etmeli. O zaman belli geçişinden katı ağır anırdan gelen cinayetler 30 yıllar basılıp yatan cinayet bulan hemmesi halkımızın gecir çekmedik katları ya maşalası yok şu cinayetkar topardan ya şu teröristlerden. Bunların nâme ceza vermeliyle nâme ceza vermeliyle mesela hem kişinin aktüel hem kişinin ne söyledik aydılıp gelmeye şu oturuşuklarda her bir aydan adamın şunu aytmağa doğru hakkı ve hukuku vardı. Her bir adamın sol terörist topardan yanıp beşip duran kalbi var. Onun her bir aydılan sözde malı var. Demek sorum adaletli deyip tapyanıyor. Yani bizden üstayda bir
şu mesela üstüne açtık da biz yaran üstüne açtık hazır erinlep çıkıp durur da bir gün bir yıllar ana yeme faşistik Germaniyan yankı Yevray halkının karşısına eden cenayeti var. 5 milyon milleti kırdılar. Olar milleti Yevray bolan için. Bize öz Türkmenin doğmadık adamlarla hesaplarını hanaydı oturdun. 10 milyon. Uruslu davası oturun parahat devlette, millette. Yani kararsız deyip hem bir taraf deyip oturan ulu takırdı böyle ıglan edilen devlette 10 milyon adam yok. Biz bunları näme çare bermeli? Hani Yevreyler şu neçeli 77 yıl geçti urusun gutorunu. Häzir neçeli şol döwür halkın karşısına cenayet ederler. Yerin teyinne de olsa aktarıp tapıp ceza tapan ya tutan yerine beri otur. Şu tarih bizim halkımızın ıkbalına gaytalanıp dur. Bizimki şu problemanın, şu ayrılgan tragediyanın üstünü açıp halka hödürlemek. Birinciden. İkinciden şu halkı vahşiçilik hareketlerden alıp saklamak. Köp kardeşlerimiz şonaydı oturdu. Havas olmasın. Uçtan tutma kırılmasın bilen cenayetkar bilen o maşradan akşağılar. Ayrılan saatlerin önünü almak için ediliyor. Yani Stayda atı doğru edilen bir hareket var. Biz gün her otursukta halkımızın anını şu düşüncenin salı otur. Şu hareketler nahil edilenine adaletli olacak. Nahil edilenine bir adaletli olacak. 30 yıllar edilen cenayet, halkın, devletin karşısına edilen cenayeti ve cenayetkarları nedir cezalanırsak gelecekte şu dağıtlar kaytalanlar. 1 minut vaqt berýän. Halmyrada isleseniz nämäne aýryp bilen wagty. Böyle sağ olun kemin. Bağışlanmayın ki sesimi uğruyorsun. Son için böyle anladım. Biz şu tayda tarih için katı vazip işin başını başladık. Elbette bize yankı sol erti cezalandırmalı adamlar das teorikten uzin dilinem uzadır, kıysa dilinem uzadı vatıylar bir topar bedirelep paylaşamaydarlar sevunca yani biz şu halkın ağısını ağlavatı şu 30 yıllık halkın diyebilmedik, dile getirebilmedik sözlerini inesi ustayda mertler şu durup ayda otuyorsunuz kardeşler. Öbür Türkmenin Niyonlar Berski prosesi sol faşistan üstünün tuğd edilişi yani bir şun başlangıcını açıp verdim. Yani belki bir başlangıç yine olur şeyle geçer. Biz bir yılla, 5 yılla bir edilen cenayetin sonuna çıkıp bilmez. Her bir cenayet düyüplü idarlanmalıdır ve düyüplü netice gelinmelidir. Son suç çıkarır kararı. Onun için bunlar sol Afrika açık gitsede kulağından çekip getirmeli. Ben fikir ediyen öz fikirmaysam şu tayda bir topar yerde kardeşlerimiz ayıttı da sol sanırım dinlek gördüm öyle sarınan maydan yemeler var. Şu solun hemmecinin uğurlan halkımızın, devletimizin uğurlan pullarının hemmeci emlakları iyidine Türkmenistan'ı geçirilençe solun neberesinin hiçbirini sürgün etmen Türkmenistan'ın içinde sürgünlükte saklanır. Hemmeci uğurlan emlakları elinden alınan sonra solur nira sürgün edilse onu menniyen onu krediyen şu adaletli vardı diye. Sebep biz hazır şuları uğurlan yurdundaşına çıkaran baylıklarını iyidine kaytartman, sürgün edip Avrupa mı, Afrika mı çıkardı. O tayda olur hedil edip yaşayacak da yine de halkımızın uğurlan pulunu. Yine bilen bir problemi var. Diyorum ben özgöreyen de adımayı diyen bir kanun değil. Yani şu tayda bana giyecek onu zannedip adamlar ayda otuz. Cemiyet kızıklarını şu da atla vardı. Adamlar, her bir adamda fikir var. Elimizde düşte volya diye otururlarım var. Yani şuları geçirmek edeyli bir adamı bana zannetmedi. Ona ayıtmak benim pardım var. Yani bunları nahil ceda görmeli. Cedan hayatı şular için değerlikli, değişli olacak. Biz onu öz aramızda şu kurumları halka getirip oturuyoruz. Tamamen gelecekte bize halkımızı için, kanun organları için, suud için, prokuraturu için ullokan tutarık bu arada. Biz halka ne bolun tragediyani ağzılığına bolşuyu aydıp beri oturuyoruz. Şuun yan taparağa ayttı da ol anırdan başlamalı, ol yani gamin kalkıval başlığı var, beylekiler var. Ine şolar
teröristler hakimet başına getirip oradan medal için ya öde diyen küçücük oğurluk için bütün milleti devleti çokırdılar. Ne olur ölüp götürüp olur bağışlamalı mı ya on iyidinle kalırlar. Hani dasar devletlerde köş konup bir asap böyle. Ne biz olur bağışlamalı. Bağışlamalı olsa sonra erti halk bizden cevap soramaz mı? Yine şu meselenin toplamı var. Oğlum sözgüdü yuvastan kelebin ucu çözlensi yani gider oturur deyip fikir ediyen ben. Bir gedekte der, bir gerek bolsa yenim 10 gedek oturulun bol, yani bolsu yani atta kalın edilmelisi yalıp şunu sayhallaştırıp koyulun. Sonra biz adaleti tapars ya da halka hödür edip bilersen menne ulu kanuniyet var. Sağ olun. Dinleyen için vatandaşlar. Kardeşler. No, sağ olun Halmurad ağa. Kardeşler onu şu tayda cemliyes Halmurad ağa cemlep berdi. Indiki oturuşlukta görüşýänçäk. Sağ olun.